Xitayda öndürülen Zetur markaly ulagym mundan bir hepde gowrak ozal Aşgabat mara asfalt ýolunda ýene döwülip akkumulatory hatardan çykyp meni qyn güne saldy diýip Göktepe etrawynyň ýaşaýjysy Bayram aýtdy. Ol geçen ýylyň güýzünde Xitay ulagyny satyn alandan bäri uly madda çykdyjylardan we kösünçliklerden başga zat görmändigini hem sözüne goşdy. Ulagymyň soňky 6 aýyň dowamyny näçe hatardan çykanlygyny men hem ýatdan çykardym. Ýöne onuň iň köp hatardan çykýan zatlary tekerleri, prujin we amortizatorlary galyberdi. Dvigately motoru tiýilgyzýar we korobkasy tiýilik çalışman onuň sowumagyna garaşmaly bolýar diýip Bayram bellidi. Soňky ýarym ýyldan gowrak wagtyň dowamynda Xitay ulagyny satyn alan we Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary bilen söhbetdeş bolan onu çyraýatdan diňe biri bolan Bayram onu saýlap almagyny onuň bahasynyň epesli amatly bolmagynyň sebäp bolandygyny aýdýar. Bellesek soňky bir ýyl çemesi wagtyň dowamynda Aşgabatyň, Balkanyň we ýurtda iň uly ulag bazarlarynyň ýerleşen sebäbi bolan Marynyň bazarlarynda Xitay ulaglarynyň sany göz görtüle köpeldi. Bu bazarlarda Xitaýyň esasan Zetur, BYD, Chery, GAC ýaly awto ulaglary ýylaty hudurlanyp, olar 300.000 800.000 manat aralygynda bahalanýar. Bu Merkezi Bankyň kursy boýunça 87.000 bilen 228.000, gara bazaryň narhynda 15.000 40.000 Amerikan dollary aralygyndadyr. Käbir firmalar bu ulaglary hiç bir prosentsiz, ýagny göteremsiz ýeňillikli kredit bilen hem hödürleýärler. Munyň bilen bir wagtda soňky aýlarda sosial ulgamlaryň türkmen dilli sahypalarynda Xitay ulaglarynyň reklamadyr mahabatlaryna hem has köp duş geldi bolýar. Instagram we TikTok ýaly sosial ulgamlarda paýlaşylan videolarda ýurduň meşhur blogerleri Aşgabatda soğuz ýa-da beýlik ýollarda video düşürip ulaglary tinagdan geçirýän ýaly bolup olaryň hiliniň haman gowdugyny mahabat etdiler. Türkmen ulanyjylary bu videolaryň tas ählisiniň aşagyny negativ tesvirlerden doldurdular. Sondan soň köp bloger paýlaşan videolarynyň köpüsini pozdular diýip ýagdaýlardan habarly Aşgabatly ýaşaýjy gurrun berdi. Mundan başga bu mahabat videolarynda blogerler çakanakly çukanakly ýollarda hem Xitay ulagynyň bir kemsiz hereket edýändigini aýdyp, Aşgabatda soğuz ýolunyň hiliniň hem nä derejede pesdigini görkezdiler. Sary towuk saman açar öz aýbyny öz açar diýilişi ýaly mahabatlaryň hem ýurdun hem de Xitay ulaglarynyň awraýynyň tersine işläp başlanyny görüldi. Häkimetler hem videolaryň ýurdu dünýä maskhara edýänini görüp olary pozduran bolmagy gata ähtimal diýip Aşgabatly ýaşaýjy bellidi. Türkmenistanda Xitay ulaglarynyň köpelmeginiň we giňden mahabat edilip ýeňillikli bahadan hödürlenmeginiň arasynda ýurtda öňden bäri getirilýän we ýyllar arasynda ýokary isleg bildirilýän ulaglaryň Dubaydan getirilmegini häkimetler tarapyndan dilden çäklendirmeler girdilýär. Şu aýyň 1-nji hepdesinde ulanylan ulaglaryň sewdasyny edýän Balkanly sewdagärleriň ençimesi Dubaydan getirilýän dürli sol sanda Toyota, BMW, Lexus, Kia ýaly awto ulaglaryň ýurda getirilmeginde uly päsgelçilikleriň bardygyny aýtdy. Türkmen gümrük resmiýetleriniň ulaglaryň tekniki guratlygy ýa-da beýlik zatlary bilen bagly durly bahanalary mysal getirip, olary ýurda göýbermezligi bilen baglanyşykly wakalar göz örtüle köpeldi. Olar anyk resmi düşündürüş bermeýärler diýip Balkanly sewdagär anonimlik şertinde gurrun berdi. Sewdagärler döwlet gümrük gullugyndyň we Milli Howpsuzlyk ministrliginiň wekilleriniň özlerinden Xitayda öndürilen ulaglary Türkmenistana getirip satmagy dilden talap edýändigini hem aýdýarlar. MHM we gümrük resmiýetleri Xitay Türkmenistanyň köp miktarda gaz satyn alýar. Öz gezeginde Türkmenistan hem Xitay ulaglaryny satyn almagy borçly. Bu Türkmenistanyň Xitay hökümeti bilen degişli sewda borçnamalarynyň bir bölegi. Şol sebäpli Türkmenistana Xitay ulaglaryny getirin bu ýokardan edilýän talap diýip Balkan awatly ýeni bir telekeçe anonimlik şertinde aýtdy. Häkimetleriň dilden edýän bu çäklendirmesi we talaby Germaniýa, Günorta Koreýa we Ýaponiýa ýaly döwletlerde öndürilen ulaglaryň göz görtüle azalmagyna we bahalarynyň epesli gymmatlamagyna getirdi. Soňky 6 aýyň dowamynda bu ulaglaryň bahasy Balkanda azyndan 50% we Marada azyndan 30% gymmatlady.
2015-nji ýylda zawoddan goýulan Toyota Land Cruiser Prado $35,000 bahalanýar. 2011-nji ýylda zawoddan goýulan Prado $26,000 deň. Bularyň ýarym ýyl olarky bahalar değişiklikde takminan $25,000 we $15,000 barabardy. Häzir $18,000 çemeti bahalanýan 2018-nji ýylda zawodda goýulan Toyota Camry ulogy 6 ay çemeti odul $12-13,000 satyn alyp bolýardy. Dip ýagdaýlardan habarly Aşgabatly ýaşaýjy gurrun berdi. Soňky ýyllarda türkmen häkimetleri ulanylan uluglara garşy durly, şol sanda olaryň tekniki gurutlyk barlygyndan geçirilmegine çäklendirmeleri hem girdiler. Aşgabatdaky habarçymyzyň 14-nji martda beren maglumatyna görä, häzirki wagtda paýtagtda we oňa ýakyn bolan tebitlerde ýaşaýjylaryň 2015-nji ýyldan öň öndürilen ýeňil awto uloglary tekniki gurutlyk barlygyndan geçirilmeýär. Xitay uloglarynyň bazarlarda köpelip ýeňillikli bahadan hüdürlenýändigine garamazdan täze ulog eýeleriniň köpüsi Xitay uloglarynyň hilinden nägile bolýar. Sosial uloglarda hem käbir ulog eýeleri täze Xitay uloglarynyň hiliniň günwatar döwletleriniň ulanylan uloglarynyň hilinden hem pisdigine ünsü çekýärler. Bu waradaky videolary sosial ulgamlaryň türkmen dilli ulanjylarynyň arasynda ýygy-ýygydan duş kelti bolýar. Olar Xitay uloglarynyň Türkmenistanyň tebiği, şol sandy toprak, howa, hususan da ýol şertlerine çydamly däldigini aýdyp, olar üçin tekiz we awat ýollaryň gerekdigini aýdarlar. Olaryň tekerleri hatardan çykyp galýar, dvigateli motory tiz gyzýar we korobkasy tizlik çalyşman, onuň sowamagyna garaşmaly bolýar. Hibrid görnüşli jet tour ulagy owalarda we ýoly erwet magistrallarda, zigzag ýollarda akkumulatorlary hatardan çykýar. Hatda öz-özünden ýangyn dören Xitay ulaglary bar. Xitay ulagyny alanyma puşman boldum. Häzir muht berselerde almazdym. Diýip Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Mundan başga awto ulog ustalarynyň ensemesi Xitay uloglarynyň tekniki guruluşynyň günwatar döwletlerinde, Ýaponiýada ýa-da Günorta Koreýada öndürilen uloglaryňdan tapawutlydygyny belläp, sandan çykan Xitay uloglaryny awatlamak üçin ýürütilistirilen ustahanalaryň hem entek juda azdygyna ünsü çekýärler. Sol bir wagtda ustalar Xitay uloglarynyň ýurdun köçelerinde odoldan hereket edýän tannamal brendli uloglary bäs gelip bilmejekdigini aýdarlar. Mysal üçin 1995-nji ýylda öndürilen Toyota Camry Türkmen başydan Garabogaza sagaman barp gelýär. Ýöne Xitaýyň 2024-nji ýylda zawoddan goýberen uloglarynyň köpüsi bu ýolda odalýar ýa-da tekeri, demir diskasy döwülüp ýoldan çykyp awariýa bolýar. Diýip Aşgabatly ýaşaýjy bellidi. Soňky ýyllarda Xitay diňe Türkmenistanda däl, eýse Merkezi Aziýanyň ähli ýurtlarynda hem öz täsirini güýçlendirýär. Azatlyk radiosynyň özbek, täjik, qırğız we kazak gulluklarynyň jurnalistleriniň tasdiklamagyna görä, Merkezi Aziýanyň beýleki 4 ýurdunda hem Xitay uloglarynyň sany gözgörtüli köpelýär. Türkmenistany et tüpçünçüligi bilen bagly dowam edýän aladalaryň arasyna Marwalatynyň bayramary etrafyndaky käbir et dukanlaryna arzan bahadan süňksiz jylky etiň sowdasy ýoly goýup başlandy. Ýöne alyjylar bu etiň hirini we gelip çykyşyny alada bildirýärler. Biz şol satlygy çykarylan arzan etten satyn alyp iýip gördük, tagamy ýok. Edil sabun çeýnänýäli. Ýöne häzir umuman aýdanynda et önümleriniň bahalary gymmatlady. Diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Sebitde sugur etiniň 1 kilogram 70-80 manat töwereklaryna bahalanýan mahaly Bayramali'nin käbir et dukanlaryna hem-de bazarlarda peýda bolan süňksiz jylky etiň 1 kilogramy 50 manatdan bahalanýar. Adamlar bu etiň bahasy beýleki etlerden 20-30 manat arzan diýip uly höwes bilen satyn alýarlar. Ýöne satyjylar bu etiň anyk haýsy malyň eti bolandygyny takyk aýdyp bilmeýärler. Ýöne etleriň Hindistandan getirilenligi aýdylýar. Diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Azatlyk radiosy Marwalatyna peýda bolan arzan etiň Hindistanyň import edilen önümler bolanyny sowda resmiýetlerine tasdikladyp bilmeýär. Hindistanyň ýerli ynançlar bilen baglykda sugurlar aýratyn kanunlar bilen gorulýar. Şol bir wagtda bu ýurt gäwmüş etiniň eksportyna öňnäki orunlary eýelýär. Birleşen Ştatlaryň Oba huzurluk departamentiniň 2016-njy ýylda çap edeni hasabatyna görä Hindistan et önümlerini eksport etmekde dünýäde iň öňnäki orunlary eýelýär. Hasabaty dünýädäki et sowdasynyň 20 ötüriniň bu ýurtdan eksport edilýän etlerden düzülenligi habar berildi.
Hindistan esasan gäwmüş etiniň önümçiligini öňe taýlanýar. Bayramaly etrawynyň töwdan okotlaryny peýda bolan ýeterli etler 5 kilogramlyk paketlerde alyjylara hödürlenýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary sebitde goýun etiniň 1 kilogramynyň 70-75 manat aralygyny, sugur etiniň 75-80 manat aralygyny satylýanyny habar berýärler. Adamlar et halalmy diýip soraýarlar. Biz olara näme jogap berjegimizi bilmeýäris. Şonuň üçin biz özümiziň anyk gözümüz ýetýän yerli mallarymyzyň etine jogap berip bilýäris. Deyip marly bir et satyjysy Gassap Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Bu habarlar ýurdun durly sebäplerini et önümleriniň üpçünçliginiň yaramazlaşan pursatlaryna gabat gelýär. Käbir gassaplar ýörüýtip plastik paketlerde alyjylara hödürlenýän etleriň düýbünden süňsiz bolanyny sebäpli olaryň haýsy malyň eti bolanyny öýdleriniň anyklap bilmeýändigini aýdýarlar. Süňki bolanda bir zat aýdyp bilerdik. Ýöne bu etlerde beýlik mallaryň eti bilen deňişdirer ýaly süňk ýok. Deyip yerli gassap aýdýar. Martyň başlaryna rewa pulatyna sygarety 80 manata gymmatlady. Şonun bir hepde çemesi wagt soňra Azatlygyň habarçylary Balkan ulatynyň Balkanawa şäherine iňardan süňsiz sygaretynyň bahasynyň 90 manata çenli ýok bolanyny habar berdiler. Et üpçünçiligi bilen bagly problemalar ýurdun durly sebäplerine şolsany Balkan ulatynyň bir näçe etrawyna soňky aýlarda iri şahly mallaryň arasyna näbeli keselçiligin ýaýrap olaryň köpçüliklerin gyrylmagy barada ýygymlaşýan habarlaryň ýygyanyna gabat gelýär. Mara ulatyny maldarçylyk bilen meşgullanýan hojuluklar Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda soňky wagtlarda yerli mallaryň baştanynyň azalýanyny tasdiklaýarlar. Häzir mallaryň sany gaty azaldy. Eger deseýdip ýurdun dasyndan et getirmeseler, biziň öz mallarymyzy, goýunlary, geçileri, sığırlary we düýe malyny gyzyl kitaba girizmeli bolmasyn. Şonuň üçin ýurdun dasyndan et importyny dowam etdirsinler. Şol bir wagtda yerli etiň eksportyny azaltmaly. Şeýle etsek, ýene de bir näçe ýyldan daşary ýurtlardan satyn alynýan et önümlerine mätäç galmarys. Diýip bu sebäpde hereket edýän maldarçylyk hojuluklarynyň işiniň habarly yerli Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Bu aralykda Paýtaht Aşgabatyň adyk dukanlaryna 1 kilogramynyň bahasy 16 manat bolan towuk buğdy 16-njy martda 2 manat gymmatlap 18 manata çykdy. Yerli ýaşaýjyr plastik paketlerde alyjylara hödürlenýän towuk etine köp mikdarda buğdy bolanyny aýdýarlar. 1,5-2 kilogram agramy bolan towuk etiniň 300-400 gramy buğdy bolup çykýar. 4,5 kilogramlyk paketlerdäki towuk buğdynyň tas 1 kilogramyny buğdy emele getirýär. Diýip Aşgabatly ýaşaýjy aýdýar. Azatlyk radiosu et önümleriniň üpçünçiligi bilen bagly ýurtda dowam edýän meseleler boýunça söwda resmiýetlerinden tesbir alyp bilmeýär. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump 18 martda Ortiýatyň prezidenti Vladimir Putin bilen telefon arkaly görleşmegi planlaşdyrýanlygyny we Ukrainadaky söwüşde ok atyşygy bet etmegi teklip etjegini, munyň iki tarapda eskerleriň we terýişdeleriň ýetkisine sebäp bolandygyny aýtdy. Men tiýşenbe güni prezident Putin bilen görleşerin dinç günleri köp işler edildi diýip Trump 16 martda Gişlik Florida ştatyndaky dinç alşyndan Washingtona gaýdyp barýarka jurnalistlere aýtdy. Biz bu uruşy bet edip biljekdigimizi görmek isleýäris, belki başararys, belki edip bilmeris ýöne meniň pikirimçe gaty gowy şansymyz bar diýip Trump bellädi. O katarşygy bet etmek üçin zerur bolup biljek ýeňillikler barada soralandy Trump, ýer hakda elektrik stansiýalary barada görleşeris diýdi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti meniň pikirimçe bu barada eýem iki tarap Ukraina we Ortiýa tarapyndan gaty köp ara alınıp maslahatlaşyldy. Biz eýem käbir emlakleri bölmek barada görleşýäris diýdi. Kreml tarapyndan sine düşündürüş bolmady. Trump ikinji möhletiniň ilkinji aýlarynda Ukrainadaky 3 ýyllyk söwüşde ýaraşyk şertnamasyny baglaşmagy ileri tutdy. Saudy Arabistan 11 martda gepleşik geçirenden soň Ukrainanyň we Birleşen Ştatlaryň resmiýetleri Kiýewiň Orsiýet ulalaşsa 30 günlük ok atyşygy bet etmek teklibine razydygyny habar berdiler. Moskwa şu wagtda çenli bu meselede gaty sowuk reaksiýa bildirdi. Putin goşmaça şertleri şol sandy Birleşen Ştatlaryň Kiýewe ýara öpçünçiligini durmagy teklip etdi. Bu aralykda Ortiýatyň ýokary derejeli resmiýeti Moskwanyň Ukrainanyň NATO goşulmagyna ýol berilmezligi we Islendik parahaçylyk şertnamasynda bir tarap galmagyny talap etjekdigini aýtdy. Kremlin 2022-nji ýylyň fevral aýynda başlan çözüşini delillendirmek üçin ulanan nägileliklerinden biri Ukrainanyň NATO agza bolmak islegidi. Bu Kiýewiň esasy talaplaryndan biri bolmagyna galýar. 14 martda Putin Islendik şertnamanyň uruşyň düýp sebäplerini çözýän uzak
nökletli parahatçylyga alyp barmalydygyny aýtdy. Bu bolsa NATO'nun giňelmegine we Putiniň aýdýşýaly Ortiýadyň howpsuzlygyny howpastynda salýan beýleki özgörüşliklere salgy berýär. Ortiýadyň daşary işler ministriniň orunbasary Aleksandr Grushko 17 martda Ortiýadyň Izvestiýa gazetynda çap edilen interwýusunda demir howpsuzlyk kepillikleriniň bu şertnamanyň bir bölegine öwrülmegini talap ederiz diýdi. Bu kepillikleriň bir bölegi Ukrainanyň bitarap statusy onuň NATO ýurtlarynyň birleşigine kabul edilmezligi bolmaly diýip Grushko aýtdy. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Kiýewiň islendik parahatçylyk şertnamasyny kabul etmek üçin onuň günbatyr hyzmatdaşlaryndan Ukraina üçin howpsuzlyk kepillikleri bilen bile gelmelidigini, şol sanda NATO agza bolmagyny öňe sürdi. Men Ukrainanyň NATO agza bolmagyny isledim. Ýöne jogaplaryň nähili bolanlygyny bilýärsiňiz diýip fevral aýynda Zelenski günbatyr harby birleşigine girmek ýolunyň böwetli galýanlygyna işaret etdi. 16 martda Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Marco Rubio CBS telekanalyna beren interwýusunda gutarnykly parahatçylyk şertnamasynyň köp zähmeti Ortiýadyň we Ukrainanyň egilşiklerini öz içine aljakdygyny aýtdy we bir-birine ok atışýarka şeýle gepleşiklere başlamagyň kyn boljakdygyny belledi. Bu aralykda Zelenski 16 martda harby ýol başçylygyny silkip general-mayor Andriy Ignatow Ukrainanyň baş tabynyň täze başlyk edip belledi. General-leytenant Anatoliy Barkhilevich Kiýewiň reformalary çaltlaşdyrmak boýunça edýän tagalalardyň çäginde wezipesinden çetleşdirildi. Sübeş meýdanynda Rus goşunlary 16 martda Kiýewde pilotsyz uçar hüjümini amala aşyrdy. Ukrainanyň paýtagtynyň dürli etraplarynda partlamalar eşdildi. Şäheriň häkimi Vitaliy Klitschko howa goranyş bölümleriniň pilotsyz uçarlara garşy çäre görýänligini aýdyp ýaşaýjylara gaçyp atylgylarda galmagy duýdurdy. Sumy regionunda häkimetler Ortiýadyň pilotsuz uçarlardan partlaýjy enjamlary gaçyryp Belopil owasynda ýaşaýyş çaýynyň minamyotdan oka tutulmagy zerarly bir adamyň wepat bolanlygyny we 2 adamyň yaralananlygyny habar berdiler. Ortiýadyň Kursk sebitinde Rus goşunlary Ukrain goşunlaryny geçen awgustda Serhedaşa haýran galdyrjy hüjümde basyp alan ýerlerinden gysyp çykarmak boýunça hereketlerini dowam etdirdiler. Iň soňky çaklamalara görä 110,4 kilometri Ukrain güýçleriniň gödökçülüğünde galýar geçen ýyl bu meýdanyň ululugy 1404 kilometre barabardy. Sebitde gazaply söwüşler barýar we iki tarapyň berýän maglumatlaryny tasdiklamagy kynlaşdyrýar.